Xitay döwleti serişdeler esas bu doklary gönükdirmek maksady bilen pul siýasatyna täze çeşmeleşmeler ulanır. Xitayda maliýe serişdelerini esas bu doklary gönükdirmek maksady bilen düzümlenen pul qarz siýasatynyň guralaryny ulanmak, ýani qarz göterimini peseltmek hemde ähtiýaçly serişdeler boýunça gadylary ýeňilleşdirmek gödüňde tutulýan ýaglary da şu ýylyň jemine bagşlanan Merkez Ykdysady iş maslahatynyň izi sürebilermeler habar berdi. Bu çareler ilmi tehnologik innovasiýalara, ekologiýa taýdan arasynda bu doklary we sarf edijilik bazarına gönden oňy täsir eder diýip Merchants Union Consumer Finance merkeziniň baş ilmi işgäri Dong Shimiao belliýär. Onuň pikirine görä 2026-njy ýylda goýum goýjylar üçin goýum narhlary hemde möhüm polis gorkoýjylar peselip bilen qarzyň bahasy bolsa durnukly bolup galmagy ýa-da birnäme pese gaçmak mümkindir. Dörli düzümlenen pul qarz siýasatynyň guralarynyň ulanylmagy ýurdun öz üçin maliýeleşdirmeklige has anyk gönükdirilen serişde kanallaryny peýdalanmaga kömek eder diýip Xitaýyň halkara maýa goýum korporasiýasynyň baş analitigi Zhang Wenlan düşünýär. Pele gönükdirilen çemeleşme gysga möhletli ötüşi uzak möhletli durnuklylyk bilen utgaşdyrmaklygy, döräpläýje howplaryň öňünde hemde serişdeleriň ileri tutulýan oglary bökdönüşde üçin edilmegi maksat edilýändir.